Bunlar gözdag berdiler. Ulandyklary ene, men boşuna aýtmaýan, biliň-ow, şo DWT-niň içinde ýörenler, o ne bilim bulara göňül berip, arka bilip, dogry ýoldan gidýändir diýip ýanyna gelip ýörenler biliň. Käbirleri bilmeýärler özleri şu döwletiň projesi bolanyny. Içinde bilýänler bar. Bulary öňe itekleýänler bar. Onlar da gaçyp gysyp aýlanyp ýörendir. Boş gürläp. Dogry da. Hmm. A gelýärler men ýaly şu meniň pikirim şu da. Mesela sen hem ýalňyş bolsa aýdarsyň. Mesela şu hak hukuk barada bir organizasiýa döretdiň da bir ne bilim öz hak hukugyny aljak döwleti bir gowy bir ýönetime getirjek. O üçin hem e, ne bilim basmaçylyk ýa terrorizm gerek däl. O üçin hem bir finans gerek. Mesela finans gerek. Dogry da hemme zat üçin. Hmm. Halky bir ine ösen döwletlerde, ösen döwletlerde hem e, politikantlaryň lib boý birini alyp göräý. Ummasyz pully adamlardyr şular. Şu öz puluny ýatyrýarlar. Näme üçin ýatyrýarlar? Şu öz puluny ýatyrýarlar ki, prezident bolýarlar, i öz puluny şo ýatyrym ýapdygy ýerlere, adam akylly iş ýerlerine oňa muňa ýatyrym ýapýarlar. Şo ýerden belli bir mikdarda öz gelirini alýarlar, amma şo ýapdygy ýatyrym özüniki bolup galýar, amma halkyna ekmek berýär, çörek berýär, nan berýär. Dogrymy? Iş ýeri açýar. Şony edýär. Liboý döwletiň. Politika budur. A biziň döwletiňki näme? Indira Gandhi. Mesela boş boş projeler. Mene şularyň bir etdiği projeni göremok. Bilýän o. A sonra diýen ki meniň ýaly iş ýeri gurup durun men bäri geldim. 8 ýyl ýetimlik etdim, kulluk etdim. Adamlar aýakgapysyny süpür, bahçesini süpür, tuwaletini ýuw. Aýyp däl bu, halal hyzmatym meniň. Mesela. Hmm. Men gelip öz puluma iş ýeri gurup durun. A sen samsyklar da gelip de kelleň işlese eger politikadan kelleň işlese sana. Türkiye'de Allah şükürler olsun men begenýän. Iň azyndan bir mingte, mingte türkmen raýatymyzyň saç alýan ýeri bar, ýemekhanasy bar, bilmem ýene nämesi bar. Bir küçük naski fabrikasy bardyr, ne bilim ýene bir fabrika ufak-ufak hatda şu gece gündüzde begenýän, eşidýän bu çiftlik diýerler, fermalary bar oglanlaryň. Işledip ýörler towuk ferma, mal fermasy diýip ýene neme, ýene neme. A bunuň ýaly iş gurup ýörenlere siz gelip bulara tupoýlar. Bärsi Türkiýe. Bärsi Türkiýe. Meniň şu ATV-däki wideomy hem görüň. Türkiýede adam akylly vergisini töläp işiňi etdiň zaman kapyňy hiç kim çalmaýar diýdi. Dogry hiç kim çalmaýar. Sen rahatsız eden adam ýok. Soňam Türkiýede sen. Türkiýe bilen Türkmenistan sistemasy aýny däl. Türkiýede özüň paraňy, puluňy ýatyrýaň, işiňi gurýaň, seniň Türkmenistan bilen bir bagyň ýok. Dogry-da, Türkmenistan bilen bir bagyň ýok. Soňam meniň ýaly, ýene meňe meňzeşler meleçi işler üçin Türkmenistan gelip, Türkmenistan prezidenti ýa ýegenleri diýelim, gelip saňa pul ýatyryp saňa iş gurdurmaýar. Soňam şuny aýdýarlar. Meselem, men bulara näme üçin katylmaýan? Goşulmaýan. Hmm. Çünki ogurlyk bar. Ogurlyk bar. Mesela çykýar aýdýarlar, aý ýoldaş jenap Berdimuhamedow ony ogurlaýar, ýegenleri muny ogurlaýar. Ýa tupoýlar. Bolýar, ogurlaýarlar, açyk dilde aýdyp bilýän. Sen subut edip bilýäňmi? Subut edip bilýäňmi? Sen mesela bunun ýaly diýende ýanyňa 15-20 sany inananlary alýaň, bular hem çykyp evet öyle böyle. A näme bolsa bolsun. Men näme üçin aýdýan? Ben spokojny barýan Türkmenistan. Türkmenistana ýol açylýar, spokojny barýan. Потому что meniň öňüme çykyp sorak beren wagtlary gaýtaryp özüne sorak berýär. O derejem edebimi alyp barýan. Maňa sorak berýärler, men gaýtaryp özüne berýän şu soragy. Ýalanmy diýýän. Ine. Bir aýtjak sözüm şudur. Ýalanmy diýen, başga sözem aýtmaýan. Ýalanmy diýen. Ýa-da birine sögdümmi? Birine töhmet etdimmi? Ýok. Meniň derdim hakkym, hukugym. Bitdi. Meniň derdim hakkym, hukugym. Hakkı hukugyňam aramaly ýollary o maşenstvo bilen däl, beýin bilen, kanun bilen araýan. Az öňce aýdyp goýdum. Türkmenistanyň liboý pudagy Türkiýede sözü geçersiz. Fakat Türkiye'nin Türkiye'nin. Türkmenistanyň lýuboý pudagyna sözi geçerli Türkiýedäki pudaklaryň. Migrasiýasy bolsun, ne bilim, e, konsulstwasy bolsun, elçihanasy bolsun. Sözi geçerli dediğim şudur. Raýatyňy topla al, kulağından tutdan al git diye bilir. Aýdyp bilýärler bunu. Hmm. Edibem bilýär. Şon näme üçin aýdanoklar ine ýollar açylanok diýýän näçe 2,5 ýyl boldy-da. Näme üçin aýdanoklar? Halk hmm. isteýänok. Hmm. Halk sesini çykarman dur. Owa bularam e, Halk isleýänok. Halk islese aýtjak olar. Halk isleýänok. A Türkiýe hem sen düşünip gör. Mysal, Türkiýe häzir mülteci. Mülteci demek näme demek? Sygynmaçy diýýärler. Hawa, ýaňky daşyndan gelip asil nemesinde-de. Ha, mülteci. Göçüň bolýan ýeri-de. Türkiýe häzir Türkiýäniň ekonomikasyny mülteciler saklar. Muňa primerlerine ýaňam aýdyp geçdim. Metrobusa minýäň, akbil basýaň, Dogrumy? Hmm. Nalogyny töleýän. Meselem men akbil bastym. Her gün hem metrobus, metro toplu taşymajysa türkmen bolarak iň azyndan 150 müň türkmen minýär her gün. Iki gezek minýär özem. Gidýär gelýär. Hmm. Düşünsene. 150 müň türkmen. O döwletiň mesela bärde Türkiýede sistema başga. İstanbulda ulandyň mı? İstanbul e, taşymajylar ulandyň zaman İstanbul Belediýesine, İstanbul welaýatyň häkimligine gidýär o. Döwlete gitmeýär. Döwlete kakoýto ýüzde kaçy öre döwlete gidýär, galany welaýat häkimlikde şo pul galýar. O özi organizować edýär puly. Harjamasyny özi organizować edýär. Döwlet etmeýär ony. Döwlete ýüz tutýar, hasap berýär. Men şuny, şuny, şuny etdim. Döwlet aýdyp bilmän näme üçin etdiň diýip. Näme üçin etdiň diýip aýdyp bilmeýär. Sebäp kanun bar. Sebäp halkyň ihtiýajy, geliri, gideri bar. Düşünýäňmi? A Türkmenistanda ýok ki. İstediği zaman kulağından tut ya da seni işiňde goýberen düýpli kemçiligiň üçin seni işden aýyrýan palançany goýmagy makul gördüm. O näli ya? Bolmaýar o zaman. Dogry. Türkmenistan şonuň ýaly işleýär şu wagtlykça. Ha bize bize aýdyp bilmedi bu mesele o bir tarafy. İkinci taraf yine aynı şekilde aynı şekilde gıda, içkide Diýelim İstanbulda 500 müň 500 müň türkmen bar İstanbuluň özünde. A 500 müň türkmenem iň azyndan günlük iň azyndan bir adam başyna häzir şu şu döwürde bir adam başyna 15 TL alyp. Bir günlük gece işleň 15 TL köpem demeýän. 15 TL alyp. 500 müň kişiye neçe milyon TL bolady? O da bir Çünki bak bunu näme üçin aýdyp otyryn? Maňa soňunda aýdaman gyzykly ýani. Gitdi ýeg içer dogrymy? Indi bu mültejiler türkmenleri mejbur galyp kowsa hazir meniň oturdygym öý kira 3000 TL. Böre kim gelip oturjak? Kiralar arzanlamaly boljak. Arzanlamasyny bir kenara at. Kim gelip oturjak? Sen bilen men gitdim börden. Soň Türk raýaty barmy ýeterlimi şöyle? Hmm. Ýok. Gelip oturjak adam ýok ki. Bundan soň Türkiýede Türkiýede ekonomikasy çökdi de agzalalyk döwürde Türkiýäniň içinde protesta başlady öz yönetimine. Biziňkiler hemmesi ýokary bilimli, saman kelle hemmesi. Ogurlukdan başga zady bilmeýärler. Ha, biziňkiler şu düşünjesi bar. Gaty görmäň. Jenap prezident duýan bolsa, görse, izleýän bolsa. Ýoldaş MHM-niň başlygy, ýoldaş Türkmenistanyň ýöneticileri sizde Türkmenistanda, ha, jenap prezident diýmeýin-de, galan aşagdaky sistemada. Sizde şunuň ýaly düşünje bar. Soňky aýtjagym öňünden aýdaýyn-da. Siziň ne halk söýgüňiz bar, ne watan söýgüňiz, ne baýdak, ne döwlet, ne toprak söýgüňiz. Hiç zadyňyzam ýok. Siz öz wezipeňizi, wezipeňizi, dolžnostňyzy bileňizok. Öz obýanstyňyzy bileňizok. Sizde şunuň ýaly sistema bar Türkmenistanda. Özüňiz bilýäňiz. Mesele ben diýen, men migrasiýa gullugynda işleýän. Mesele bir pesräk wezipede. Üstüräk wezipedeki ýalňyş etse, men şonuň ýüzüne durup bilemok. Näme üçin? Üstdäki wezipe ýalňyş, men ýalňyş etsem hem üstdäki wezipe maňa durup bilenok. Maňa ýalňyşymy duýduryp bilenok. Näme üçin duýduryp bilenok? Belki wagt geler köpräk pul berermen-de onuň üstüne geçermen, men soň aşagda bunu ezermen diýe pikiri bar. Türkmenistan sistema şunuň ýaly gurulypdyr. O geçiň o zatlary, geçiň. Hmm. Hiç olmasa Türkmenistana gulluk eden wagtyňyz başga halky bir gyra goýuň. Öz çagalaryňyzy, öz semýaňyzy düşüniň-de gulluk ediň. Bolmasa hem goýuň şol işi. Siz goý, sen goý, 10 tane 15 kişiň goýuň. Mejbur dälsiňiz. Hmm. O bizem şony aýdýas, bir adam, o bir adam bunça zadyň günäkäri bolup bilmeýär. Bu köp bolmaly onuň günäkärleri. Bir adamdan e, bu bunça zat çykyp bilmeýär. Mesele öňünde az önce ama aýtdym sana bir video gördüm. Bu ýaşuly E, jenap Gurbanguly Berdimuhamedow prezident wagtlary bu ministrler öňünde şunuň ýaly bir şunuň ýaly bir salam berýärler ki men haýran galdym o. Bu näli bir komediýa bu? Näli zat? Ona näme üçin edýärler bilýäňmi? Hmm. O näme etdi? Ýalakaçylyk, nämeniň ýalakaçylygy? O jenap Berdimuhamedowa uwaženiýa üçin däl o. Ýok, uwaženiýa üçin däl. Gorky üçin. Gorkusy hem näme? Ogry, ogry, wzýatçylyk bolýar. Şow üçin. Dogry da. Çykýarlar. Men şu zady düşünmeýän Merdan. Indi ýalňyşym bolsa hem bagyşlarsyň. Sen özüň özüň Diktator sen. Bir döwleti lişni seniň gepiň bilen sen çözüp dursun. Sen wzýatka alýaňmy? Kimden wzýatka alýaň düşünsene. Hmm. Kimden wzýatka alýaň? Sen Merkez banka, Türkmenistan içine banka liboý birine alo diýýäň bana 10 million dollar getir öýe düşür diýýäň. Dogrymy adam git Amerikadan git de bana 100 million dollar şola satyn al diýýäň alnyp duran. Çünki seniň sözüň bir ýöreýär, dogrymy? Hmm. Sen wzýatka alýaňmy? Kimden wzýatka alýaň sen? Ýalňyşym bolsa aýt. Ha bir düşünip görgän kimden alýaň wizat? Sen ihtiyacın bar mı wizat almak? Sen Merkez Bank öz, öz malyýalyk görjek bolýar diýende. Hemme zat. Merkez Bank elinde durýar. Hmm. Ya bular çykýar, öňüne şu deweten ganjyklary çykýarlar. Ya bördeýden gaty görmäň. Prosta halky samsyk gördüňiz üçin aýdyp otyryn. Ya men o prezidentiň ýa ýene bir tarapyny tutup aýdamok. Hakykaty aýdyp otyryn. Halky aldamaň diýmek isleýän ben. Hmm. A prezidentiň wzýatka aldyny nirde gördüňiz o? Tem bolее Türkmenistan prezident. Hemme zat elinde o. Hemme zat elinde. Olar wzýatka almaýarlar. Olar istediğini edýär. Para alýar diýip çykyş edýärlermi? Para, para, para alýarlar diýip çykyş edýärmi? Wzýatka alýarlar diýýär. Hmm, ýa wzýatişnik diýýärlermi? Ha. Hmm. Ya, Türkmenistanda bu zatlar we çylşyrymly bu ýaňky iki taraplaýyn ýöreýär. Seret, e, Merdan, wzýatişnik demäň, parahor diýmäň. Hmm. Pul kaçyra diýseňiz men durýan. Pul kaçyra diýseňiz durýan. Ha, ýurt ýurdy sömürýärler, ha, ýurdy talaýarlar. Oňa durýan. Toka wzýatka almaýan ki olar. Nebit elinde, gaz elinde. Nebitden öndürilen önüm Türkmenistanda ikinji, üçünji syrada ýerde gelýär. Şu nebitiň plastik nämeleri bar ya. Şu Türkmenistan gelir gideriniň ikinji, üçünji, en köp bolsa beşinji ýerde durýar. Hmm. Bu zatlar özleriniň elinde. Näme wzýatkasy? Soň tutdurýarlar. Biri ösüp barsa illaki bu prezidentiň adam ýa ýegenleriň adam. Mesela. Hmm. Oh. İlla bir adam ösüp barsa tem daşary ýurtda, ha döwletiň içinde bolsa bolýa diýsen. Daşary ýurtda, daşary ýurtda biz daşary ýurtda, ýurtda hem de halkdan çykyp gelmiş adam, Türkmenistandan bezmiş, gününü görüp bilmemiş, Türkiye'ye gelip işlepdir, kulçulyk edip, bir pul toplap iş kuran adam ýene gelip ýegenler bilen ýa bir Türkmenistan prezidenti yönetim bilen iş salyşar ya. Hmm. Düşünsene. Böyle bir halky sams, samsyklyga itekläp. Soňam Nurmuhammet Annaýew. Men halkyň ejesinden ýetmedim. Seniň mende ses kaýdyň bar, arkaýyn bolaý. Men toka seniň siziň ýaly ganjyk däl, özüňe diňledýän. Sen halkyň ejesinden ýetdigiňe jogap ber. Liçni maňa aýtdyň. Şatlyk Şyhyýew. Aýalyň suratyny çykaryp seni tankytlada. Sen soň maňa jaň etdiň. Halkyň-da ejesini palan edin, hemmesiniňem ejesini palan edin falan filan mende ses kaýdyň bar. Sen çyk-da halkyň öňüne oňa jogap ber. Jogap ber. Bolmasa-da şuny söz berýän saňa. Allah şahidimdir, biz ýüz-ýüze geleris inşallah. Saglyk berse, saglyk bolsa, men saňa şo ses kaýdy diňledýän. Hany soň näme edýän? Wagtyň barka özüň çyk-da. Men saňa ýalan gürlämok. Men saňa üç çagamdan üç çagamdan and içip ýemin edip aýdyp otyryn bu sözi. Senem çagalaryňdan ýemin et-de, eger Allah korkmuň başda men aýdamok diý şuny. Çykda. Garaşýan. Eşidýändir owa. Millet millet sizem duýuň. Kim ejesine ýetir. Men soňra özüne ýüz ýüze gel geldiğim zaman efir edip özi bilen özüne hem aýtdyryp bilýän. Ýa zapis edip ýüzüne özüne hem aýtdyryp bilýän. Ony edýän. Çünki ony eden wagtym bunuň sawçysy da prokuror da hiç kimem kurtaryp bilenok. Потому что başga näme bilmän, menem halkdan meniň namusyma degdi. Hmm. Özem gaçyp Polşada öldü bölde ýören. Näme gaçyp? Dernek gurupdyrlar mesela. Dernegiň manysyna düşünýärmikä bu? Dernek gurupdyr. Arada ay o oldu bu oldu bu çykyp hasap berýär. Nurmuhammet ýoldaş Nurmuhammet Annaýew. Hmm. Ýokary bilimli. Hasap berýär. Bilmem näçe müň dollar boldy. 500 dollar men öýüme ugratdym. Tövbe estağfurullah. Dernekden ugradypmy? Owa, zapisi bar internet. Tövbe estağfurullah. A sen dernekden näme hak bilen öýüňe ugradýaň? Ha indi şunu aýdyp biler. Derneği men kurdum, günde dernekde oturan işçi dolandy. Ow. Dostum. Derneği sen kursan derneğin 16-17 sany üyesi var. Soňam dernek dernekligini etmeli. Dernek ihtiyacı olana kömek etmeli. Hmm. Sen o kadar da halkyňy düşünýän de, şunça halkyňy düşünip dernek gurýaň, öz bähbidiňe gurýaň. Maşyn. O pul näme özi alýan ekende. O dernege ine men gürrüň bereýin. O dernege biz 9 aý dernek sakladyk biz özümiz. Men. Näçe 20 adamdan bardy nemesinde. Gelip gidýän köpdi günlük 4-5 adam gelip gidýärdi. Şu taýda günlük 4-5 adam bolsa 9 aýa hasaplap gör şonça adam kabul etdik. Soň bunu gördüler. Birinji dernegi ýapdyrjak boldular. Şikaýat edýärler diňe durman. Ýaňy sen gürrüň berdiň-ä. Meň üstümde şikaýat edýärler. Şonuň ýaly şikaýatlar bardy. Soň bolmady, bularyň özleri indi açmaly bir elmydama alternatiw bir e, paralel bir zat goýmaly. E, biz bir e, ekrana ilk çykyp başlan biz. Ýaňky DVT diýdiň ýene beýlekiler olar soň çykyp başladylar. Biz dernek açdyk, olar dernek açýar. Biz ekrana çykyp näme diýsek olar şony gaýtalýar. We pikirem ýok bularda hiç hili. E, umuman şol e, nämäni döretmeli-de e, adamlaryň arasynda. E, nähili kellesini garyşdyrmaly-da. Bu zady aýdýan diňe bular däl, ýa-da bu zady edýän diňe bular däl. Bularyň bir üýtgeşik tarapy ýok. Beýlekilerem edýär diýdirtmeli-de. Soň dernek bular açyp bilmän ýördüler. Soň bilýäs, dernek gaty masrafly, sebäbi biz öz jübimizden berdik-de her aý. Sebäbi onuň e, kirasy bar, ýaňky faturalary bar. Onuň daşynda-da o bu kömek soraýar-da. Olaram hawa ýene biz öz jübimizden. Oň içiniň nemeleri bar. Soň e, Bularam hawa açjak bolýa açyp bilenoklar. Soň biz buňa kömek etdik. Ýeriň astyndan şu açsynlar-da görsünler diýip ýaňky dernegiň. Nädip işledýärler. Bulara owa nemetdik derneklerini açdyk diýen günem biz özümiz ýapdyk ýany. Biz öz dernegimizi. Sebäbi nähili diýsek, bizden çykýan pul bilen biziň isleýän zadymyz gabat gelenok. Ýa köpräk adam gelmeli. Gelen adam dernegiň nämedigine düşünýärmi diýip soradyň-a. Düşünenoklar. E, diňe pul almaly ýermikän ýa-da bir zatlar borçlumykan diýip pikir edýär-de. Pikir edenok ýa gelen adam olam şo taýyň bir agzasy, olam bir zat bolanda olam kömek etmäge mejbur. Ýa olar ýa biziň ildeşlerimiz gelýär kömege. Şu dernekde kim oturan bolsa şol etmelimikän diýip pikir edýär. Şoň ýaly düşünjesi bar, soň bu ýöränok. Biz şol edýän zadymyzy, ýa dernekde edýän zadymyzy ekrana çykyp edip bilýäs-de. Ekrana çykanda müňlerçe adam görýär dernekde. Ertirden agşama oturýaň, boş adamlar gelýär-de işinden, iş ýok, ýene näme. 3-4 adam günlük. Ýa ýüz-ýüze görüşýäň, çaý içýäň, oturýaň, o başga bir mesele ýöne. Biranok. Soň biz bulara-da bir dernek açjak bolýar, kömek etdik, açdylar. 3 aý, 3 aý ama durmadymykan diýýän. Taýak iýdiler, uruşdylar, ýene bir zat boldular. Dernegimizi basdylar diýdi. Şon ýaly wakalar boldy. Bularyň dernek nemesi hem şol. Derneğe basanok hiç kim. Ýok, ýok, basanok bilýäs hawa. Biz işletdi ya, biz 9 aý oturdyk. Şo taýda günde adam bardy. Hiç zat bolanok bize. Seçim seçim döwürti Merdan. Şo aýdan aý kellemde bir gurt düşdi. Bular näme diýýär? Bular bular действительно döwletiň agentlerimi diýip ben barlap görmäge bu işe girişdim bular bilen. Indi bu arada gürleşdim adamlar kim? Şu seçim döwri çykdy Aldar Köse elektronly jenap prezident e, elektronly prezident var ya jenap prezident Aldar Köse. Hı hı. Murat Kurbanov. Kurbanoviç mi? Bu çıktı öz adaylığını koydu. Bir gördüm yine biri çıktı öz adaylığını koydu. Ben dedim Allah Allah nem böyle berdi. Düşünerek zat bolanok da. Soň bir gördüm ýoldaş Nurmuhammet Annaýewem dalaşgär. Bir gördüm ýene bir ikisiler dalaşgär. Aýtdym Türkana bula barlap görme elime ýagşy koz düşdi. Çünki özlerini akylly zannederler. Dogry da. Ben dedim bular näme edýärler? Soň jaň etdim Nuriýa. Nuri dedim. Sen dedim dalaşgär bolduň Türkmenistana bildirdiňmi dedim. Äý bizi diňlemeýärler o ýan bu ýan. Men diňleýärler näme üçin diňlemeýär? Sen Ýewropada o. Ýa şu ýerde näme OBS-iňizmi, örüňizmi, beriňizmi, insan haklary bar gidiň. Siz şu ýerlere bir adyňyzy ildiriň soň sizi korarlar. Birleşen Milletler Guramasy bolar. Onusy bar, munusy bar. Çünki ben dedim, men seniň dalaşgärligiňi dedim goldaýan dedim. Действительно goldaýan. Näli goldaýan? Ýokary bilimi bar, ýaşy gelýär, denk gelýär. Türkmenistana bir iki ýarym, üç ýyl bolan çykdygyna. Dogrumy? Ben dedim, ben seni goldaýan. Ha, sen üçin de men wystupad edýän dedim. Efirlerde olsun, nirde olsa goldaýan. Toka ýalan gürlemän koý. Sonra o dedi, bu dedi, tamam geçdi. Sonra bunu geçtim, bendim doğru. Böyle hiç yerse is koku çıkar yok. Sonra dedim ki Nuri dedim, bak. Hemmesi mesela Dur Sultan Hanım da birlikteler çıkıp şu Aldar Köse'ye doğru da ne dediler, aytdım o. Bakın, özüňizi maskara etmäň. Bir, soňam halky oýnamaň, edýän işiňiz bir adamyň işi däl o bir aň düşünje adamyň işi däl. Ben dedim o ýoldaş Allar Köse, jenap Allar Köse. O dedim Fransiýa watandaşy, dogrumy dogry. Sen düşünip görsen Fransiýa watandaşy bolup da gidip Türkmenistana prezidentlik dalaşgärligini edip bilýärmi? Sence Merdan? Edip bilýärmi? Ýok. Edip bilenok. Aý dedi jart jurt oýdur buýdur. Benim boldy dedim da. Şu nedel dedim bari. Sereden. Lişni aýtdym bir iki efir edýän oglanlaryna hem jaň edip efirini diňle otyryn WhatsAppdan ýazyp otyryn men saňa ertir bir zat aýtdym şony aýt diýen de. Aýtmaýarlar. Mesela Dursoltan hanymda. Hany siz halk diýýäňiz. Halkyň bähbidine iş edýäs diýýäňiz. Halkyň bähbidine etjek işiňiz şudur. Aňryk bir çekiç urmak. Küçük bolsa hem çekişle bolýar. Näle? Halka gelip de internetde jenap elektronny prezidente ses toplamaly däl-de, hakyky bir çyn hakyky bir dokumentalny bir ortada bir näme bar? Konsulstwada saýlaw bar. Halky konsulstwa saýlawa çagyryň diýdi. Sen prezident, men prezident bolsamam, mesele, men diktator, men prezident. Ben bilýän ki, iň köp raýadym Istanbulda, Türkiýede. Ben şoňa gyzyklanýan. Illa ki men şu ýerden gelen toşny sonucu görýän, dogrumy ýokmy? Toşny sonucu görýän benim göwnümdeki ýaly bolmasa aýryň muny bunu ýaz diýen gutar dilimde o. Dogrumy? Ýöne men toşny sonucu bilýän. Halkymy görýän, hany halky meni söýýärmi, söýenokmy? Merak edýäň-ä? Men bulara aýtdym ki, konsulstwa efirlerde sürün konsulstwa seçim adamlar. Konsulstwa hem Allaha şükür gowy garşylapdyr adamlar. Men videolarda atlaryny gördüm de yemek paýlap edip ne bileyim kampanyany go go gaty gowy bolmasa hem normal hazırlapdyrlar. Dogry da. Palaw bişiripdirler diýýärler. Palaw o bu go gelenlere güler ýüz berip gowy hyzmat edipdirler. Eşitdim, duýdum, videolaryny gördüm. Soňra bunu aýdýan edenoklar. Hmm. Hiç. Ha, soň gördüm ki dur. Indi bu pikiriň aşagynda näme bar? Indi sen bolsaň düşünersiň belki. Men şuny düşünýän. Näme üçin bular halka peýdaly iş edenokda? Halka peýdasyz nerde jenaýata itelemeli bolsa, halky ulanyp halkyň gözüni korkuzmaly işler bolsa şo işleri edip ýör. Hmm. Näme üçin? Özüň hem düşünip gör-de. O biz bilýäs, başyndan bärem bularyň çeşmelerine çelli bilýäs. Ýöne ony aýdyp, aýdyp düşündirip bolanok-da, e, şularyň edýän hereketlerinden e, halkyň özi düşünmeli. Bağışlarsyn-da. Ýene görseň, ganjyklar efirlere çykyp söz söyleýärler da, halkam bulary diňleýär. Asyl diňlemeýär halk. Halk spektakl izleýär. Потому что häzir mesela meniň wagtym ýok. Häzir men ne bileyim biraz problemalarym bar, hastalygym bar, zadym bar. Akşam kä wagt kä wagt şuny ýaly giç ýatmasam belli bir saatda ýatmaly, dermanlarym bar, iýmeli, içmeli zadym bar, özüme seretmeli bir 6 aý. Çünki durumum biraz agyr, dogrusy dogry. Orada ýany görkezdim. Adamlar häzir serial görmeýärler o. Hmm. Her gün 3 tane serial var. Iki wagty 4 bolýar. Haýsy haýsy kanaldaky serial gowy? Çünki o serialda şiddet de var. Açyk sensorsuz da filmler. Hmm. Komediýa da var. Bildin sinemaya gidýäňde näçe 66 TL 70 TL pul berip komediýa filmlere girýäň. Hmm. Sensorsuz. Ejeň falan filan böyle. İnsany dünýä gelişde şonuň ýaly filmleri ki insanlar çoğuluk şonuň ýaly adamlaryň köplük, topluluk şonuň ýaly kinolara gowy görýärler. Beýin dağıtýar. Onuň hmm. içinde bolan politika, moltika hiç kimi ilgilendirmeýär. Bilýän? Hmm. Hiç kimi ilgilendirmeýär. Kim näme diýipdir, kim kime näme diýipdir şonuň. Owa. Halky da şonuň ýaly edip samsyklaşdyrýarlar da. Hmm. Halkam şu bezmiş. Çünki bilýärler ýoly. Ýoly bilýärler de Meniň arkamda sen duraňok, seň arkaňda men duramok, ikimiz bolup ýene biriniň arkasynda duramzok. A döwlet de işine gelýär. Hmm. A bunda buraya kim getirýär? A bunuň ýaly saplaklar çykýar da ganjyklar. O siz siz Türkiýede gelip iş kurup ýören raýatlarymyzyň raýatlarymyzyň boşuna üstüne üstüne bok atmaň da Geliňde olara el uzat diýin, el uzat diýin. Samsyklar. Dernek açmyşsyňyz, dernegine diýdim. Lişni diýdim özüm. Sizden dernek näli işletmeli bilýäňizmi diýdim, hiç bir gördüňizmi çevräňizdeki derneklere bir seredip gördüňizmi? Sen diýdim, meniň dükkanyma gel diýdim, iki sany guty durýar, iki guty. Biri engelleriňki, biri bilmem ýene biriniňki. Kapydan girdi, öňce engelleriňki geldi, men risk aldym, koý diýdim. Müşderä zdaçy berýäň, almasa 1 dollar, 2 dollar, dollar bolsa dollar. Ha, işçileriňe ber diýip aýtmasa şo kutu atýar. Hmm. İşçilere ber diýse çagyryp berýän bölüşiň araňyzda. Tabi. Size diýme. A ýene özüň. Daşara çykyp gelen çilim alyp gelen bozuk para demir para galýar özüm taşlaýan. Ikinji kutu geldi. Kutuny gördi, ha, bagyşlaň diýip gitip, gel gel buraya gel. Rysky Allah berýär dedim, goý dedim. O da goýdy. Mesela her ay, ayda bir, bir yarım aydan bir gelýärler, 200 TL, 150 TL içinden pul alyp gidýärler bana fiş ýazyp berip. Düşünsene. Hmm. A sen Türkiye'de İstanbul'da iň azyndan iň azyndan 250-300 de ondan hem köpdür. Türkmen raýatlarymyzyň, biziň öz watandaşlarymyzyň halal hyzmaty bilen gurduğu iş ýerleri bar. Özüň adam bol da kargoculara deňme, Fitch House-dakilere deňme. Özüňçe pikir eden o samsyk, samsyk o Türkmenistandaky o saçma sapan samsyk düşünjelerini koý Böyle Türkiye. Türkiye'de her kim öz halal hyzmaty bilen iş ýeri kurandyr. Düşündiňizlermi? Olardan gidiňde destek alan adam bolsaňyz, şu adamlara bizem siziňki ýaly kynçylyklary görgel bizem halkdan. Asyl etmek işiňiz gelip bizden destek almalysyňyz. O çykyp da alkaşlyk edip, o dernekde oturyp içki içen bolup, gidip o Türkmenistanda özüňizlerçe palança bizim duşmanymyz diýip görüntüler alyp stakan çaklyşdyran bolup, arkadan da efirde gelip sögüşen bolup ýöremeli däl-de, işi bejermeli, işi. Bilmeseňiz näçe gezek aýtdym, geliň ýanyma, gelmäge gorkýaňyz. Gorkmaň ow. Men näme sizi iýenmi? Gorkmaň, geliň politikadan düşünmeseňiz men size politika öwredeýin. Adam akylly, jenaýat ýol däl, maşennikçilik däl. Ýok, bular bilmän, bilmän et, e, edýän däldir bu zatlary. Bähbidine öz öz bähbidiňize, öz hak hukugyňyza, geljegiňize bir bildigimden öwredeýin ki, galanyndan bir ipiň ujuny düwün açsam arkasyny özüňizden tapyp bilersiňiz. Görýäň, öz düşünjämi gorkmadan açyk aýdýan. Düşünýämi aýdan, Türkmenistan näme etjek ýol açylsa. Ýene bir gezek aýdaýyn. Aňryk baramda hem çekip alyp sorak berseler, obratny özlerine sorak berýän. Boldy, ondan soň hiç zat gürlejek ýok. Janym halkyma gurbandyr, toka kanym olara haramdyr, bitdi. Düşündüňiz? Bular bular uly oýunçylar däl, bular e, özleri hem bilenok e, kimler tarapyndan kontrol edilýänini. Hmm. Asyl oýunçylar arkada. Arkada olar, olar görünmeýär. İçinde käbirler hommaýardy, ben iki tane üniversitet bitirdim. Beş de bitiren näme o? Hmm. Beş de bitiren näme? Haýsy, haýsy bitiripdir iki üniversitet? Mesela Nurmuhammet Annaýew ekonomikadan zatdan gaty gowy bilýär walla. Hmm. Politikadan. Soň aňyrda näme bar? Bu jenap elektronly prezident, jenap e, kim şu? Hmm. Bagyşlarsyňyz, adyňam ýadymdan çykdy, Allar köşede. Murat Gurbanow. Hmm. Bular güçli politikantlar. Murat Gurbanow, jenap elektron prezident. Hany indi garaşan berdiň söz tut. Berdiň söz tut. Men günäkär däl, men özüm aklap çykdym. Çünki etdiňiz hemmesi töhmetdi. Hmm. Etdiňiz hemmesi töhmetdi. Ine de nämäniň haty şu. Men ýanymda göterip berdim. Bakırköy Bakırköy 4 Ha. Ýanymda göterip berdim. Bakırköy 4 sulh ceza hakimliğiydi. Hmm. Okap ber diýseňiz hem okap beren. Şerali Sadykowyň savunmasy da, savunmasynda daha önce ifade verdim. Aynen tekrar ederim. O ifadelerim doğrudur. Suçsuzum, hepsi iftiradır. Suçlamaları kabul etmem. Adli kontrol reddine karar veril, verilsin dedi. E bularyň ýalanlaryny hem, ýalanlaryny hem şu delasynyň içinde jenap Ganjyk Nurmuhammet Annaýew sen diňle muny. Sen şu organizator sensiň O bilmem 900 list näme ine eýle beýle. Utanmaýaňyzmy o bir? Bir ar namusyňyz barmy oňa? Zaten ýok sende ar namus da. Ar namusyň bolsa ganjyklyk etmäň. Ar namusyň bolsa böyle efire çykma ýüzüň olmaz. Ganjyk, ýalanjy. Ar namusyň bolsa ýanyňda bile bir sofrada oturyp çörek iýdigiň adama daýaga goýup gaçyp gitme. Sapla. Ha, sen organizatory çyk gürle indi. O ýalanlaryň %99-ynyň içinde sen de bar. A eýleki, eýleki o güjüňe hay ýoldaş Farhat Durdyýewiňe bir çaga ýaly ol. Aýdan gepiň gulagy duýan. Näme diýenden bilenok. Dogry da. Näme diýenden bilenok. Oňa sen bir o sen bir ikini instituty gutaran adamsyň. Farhat o ýegeniňe bir açykan bir birini bitiripdir aly ýetişip bişmändir o. Ýene birini okap ýörendir da. Nirede o uniwersitetem indi aýdan da hiç ýerde uniwersitet zady hiç zady ýok. Elinde şo ýaňa saňa ugratdygym dokumenti bar. Onam kim? Bulaň ýene bir ganjygy bar Allah belasyny berdi gitdi Özbegistana. Kim to? Juma Sapar mı? Juma Sapar. Hmm. A bu maşenik çykady. Aýdan Sadyk Karo kaçakçylyk edýär. Narkotik daşýar, gyş satýar, ony satýar, muny satýar. Ulan seniň subudyň şaýydyň owa kim kaçakçylyk edýär eken? Juma Sapar duýaň meni. Gaçakçylyk edi, kim edeken belli boldy. Men daşarda, öýümde, öz keýpimde. Sen nerde? Ýakynda hemmäňizem syra geledi. Ulanadylar prezerwatiw edip. Çykaryp atan wagtam çöp atmadylar. Toplap alyp gizlediler bir ýere sizleri. Bekle. Ta Türkmenistandakileriňizden Türkiýede nerde bolsaňyz bolar. Wagtyňyz geledi, aladylar. Çünki döwlet syryny bilesizler, şo üçin aldylar. Etdik oýunlary bilesizler. Şo üçin aldylar. Arkaýyn bolaber. Çok men yerimde oturamam. Men alsalaram korkum yok. Arkaýyn adam. Yeter ki aýtjagym aýdyn. Ne meseleler etsinler. Sonra ýene bir haýyşym bar. Ömerden. Şu TikTok'ta efirlerde girediler. Düşünmediğim, düşünemem de. Prosta aýdyp şo insanlara aslynda edep terbiýe ýok insanlarda da. Bular aslynda mert adamlar ama. Başga atlar bilen girediler. Testden bir bolar olmaz. Ýene nime sögünedi, o ededi, özlerçe girip bir zatlar düşündirmäge çalışarlar. O bu. Ya doganlar, bolýa hak hukugyňyzy isleýäňiz. Geliň şuny ýaly isläň de hak hukugyňyzy. Birinjiden mert boluň. Öz adyňyz olmasyn, toka öz adyňyzy bildiriň ki, öyle bir özüňiziň ýoluňyza görä bir at goýuň. Mesela menki syýasy görüş. Men korkum ýok, men syýasy görýän. E, bir anki kanalym bar, hemmäňizi görýän diýip ýazyp. Dogry da. Hmm. Ben biri bir zat desem, bunu bir mantyk çykaraman. Direkt gelip atlap özüm sögüp zaýyp ýöremmi? Sizler hem şony aýdam, ha. Gerçekten. Çyndan hem öz hak hukugyňyzy isleýän bolsaňyz, demokratiýa isleýän bolsaňyz, şo Türkmenistan döwletinde, konstitusiýada öz hak hukugyňyzy isleýän bolsaňyz, haýyş sizlerden. Hemmemiz hem aýny döwletiň watandaşy, raýaty. Näme üçin bizler öz aramyzda kawga gürülti edip, sögüşip, bunuň ýaly zat edip ýörenden, açyň ýüzüňizi, çykyň, gorkmaň o, çykyň. Ýoka şuny ýaly hereket ediň. Men aýdýan-a, men Türkmenistana baryp meni sorag-sowal çekse, ýalanmy aýtdym diýip. Ýalanym barmy diýip sorap bererin. Sizem beýniňizi şoňa ýaly çalyşdyryň-da, dogry ýoldan gidiň. Illa ki hak hukugyňyzy alamyz. Illa ki. O çapulcularyň, ýalanjylaryň, töhmetçileriň ýanynda ýörüp, Öz saýaňyzdan korkup ýörsüňiz. Öz saýaňyzdan korkup ýörsüňiz. Itiň abraýy ýaly abraýyňyz da ýok. Ýolda izde görseler tanasalar hem ýüzüňize tüýkürip geçýärler-de. Bu gün ertir şoňa barýaňyz aw. Barýaňyz. Bu da size bir besplatny sowet. Ha bir akkuratny çykyň-da, hak hukugyňyzy alaň çykyp-da. Size lider, mider o bu gerek däl. Ýaňam aýdyp ötdüm. Gidip aeroportda gidip özüňi maskara edip ýa bir içeri mesela aeroporta baryp hiç kim protest etme haky ýok kanun boýunça. Ýok o zat. Çünki öre bardyň uje örde jenaýata çekilýän. Türkiýede hem Türkiýe topraklarynda ama alýarlar sana ýaban şübhe ýaban şübhe gitdiň. Dogry da. Belli bir çaky çeni var örden örenin protestasyna. Sen orada plakat açyp edip başladın hemen topluyorlar. Gittin yabancı bey ister istemez Türkmenistan. Öyle yan barasan cinayetçi olarak barasan. Ne için halkı böyle ya silah pırkas şunu yalan geliyor. Doğru da. Hmm. Ab, Yo onu onu aýdyp edibem bilenoklar ha. Käşke etseler. Edip bilmeýärler. O spesialny barlanyp görülýär. Hany kim çykdy, kim çykanok. Informasiýa almak üçin. Hmm. Spesialny edýärler. Spesialny edip ýörler. Men boşuna aýtmaýan ki döwletiň projesi bu haramzadalar diýip. Spesialny edýärler. Ana anket alýarlar. Näçe kişi bardy, kim bardy? Täze täze goşulan barmy bular? Hmm. Türkmenistanda welcome diye garaşyp durarlar da bararsan. Çünki baraňda hem saňa aýdarlar sen çünki proteste geldiň, dogrymy o? Hmm. Soň kimiň götüne düşüp geldiň? Ýoldaş Farhat Durdyýewiň götüne düşüp geldiň. A kimiň götüne düşüp geldiň? Ýoldaş Annaýewiň götüne düşüp geldiň. Ha, Annaýewi tanaýaňmy owa? Bu wideolary gördüňmi? Annaýew biziň döwletimize hakaret etdi. Sögündi. Hmm. Döwletiň prezidentine sögdü. Dogrymy? Tamam da şo prezidentiň, bolýar da prezidentiň diktator diýelim, halkyna seredenok diýelim. Kanun boýunça alsa, şo prezident eger şoňa sögüldigi üçin şonuň üstünden iş gozgap bilýärmi? Dogrymy? Hmm. Bilýär. Sen bilen menem ýandaşymy şonuň ýandaşy. Biz hem şo işiň içine çekip bilýärmi? Bilýär. Ama näme üçin spokojno oturyp aýdyp otyryn? Ýollar açylsa men gidýän Türkmenistana. Haçan öljegimem belli däl. Gidýän, gorkmaýanam, ölümden hiç gorkamok. Gidýän-de ýene aýdýan. Sen şuny etdiň, näme üçin etdiň diýse ýalanmy etdiň. Gör hiç kime sögem Edeplije. Nirdeki ganjyk kajjollara bile ýoldaş diýe ýüzlenýär. Dogry da. Hmm. Soňam ýene aýdaýyn halka. Politika şudur. Hem özüňiziň adawryňyz özüňize degjek taýa bilen. Liboý ýerde edepli. Tem bolýa, tem bolýa. Döwlet makamlaryna bir sözüňiz barsa, o liboý döwletde gelmiş. Liboý döwletde edep dep dessurodyr. Makama, diňe makama, o wezipeye uwaženiýaňyz bar. Mejbur uwaženiýaň bolmaly. O wezipede oturana bolmasa hem uwaženiýaň, o wezipeye uwaženiýaň oturandan daha büyük bolmaly uwaženiýaň. Dogry da. O zaman o wezipede oturan hem seni serýoz alýar. Saňa uwaženiýaň karşylygyny uwaženiýa bilen bermek mejbur kalýar. A sen baryp eşek osuran ýaly edepsizje, terbiýesizje agzyndan çykany kulagyň duýmasa, o wezipede seniň uje kimligiň belli. Sen edepsiz, bilimsiz, ylymsyz adamsyň. Sen nädip bilmesin şony? Dogrymy? Ýalan Merdan. Onuň derejesinden hem pese düşýär-de şu wagt. Şoda öz derejäňi düşürýär. Soň Türkmenistan MHM-si. Ýoldaş MHM-niň başlygy ýene bir haýyşym bar. Şu Lebap welaýatynda aýyň ikisinde bu 7-nji klaslar ama woýennyý uçilişe ekzamen bolar. 2,5 müň dollardan wizýatka alýamyşlar. Habaryňyzlar barmy? Meniň çagam şu ýere ekzamen tabşyrdy. Poçerkiň gowy däl diýip 2,5 müň dollar pul sorapdyrlar. Habaryňyz barmy şondan? Şo pul kime gerek bolsa bir adyny, familiýasyny öwrenip berseňiz men bärden Türkiýeden ugratsam adyny. Näli bolýar? Bir kömek edip goýarsaňyz. Ha, döwletiň woýenny ulgamy şuny ýaly düşünsene. Düşün. Nädip bu döwleti goramaly olar? Kim goramaly döwleti? Aýtsana. Onda şu taýda jemlesekmi? 3 saata ýakyn wagt bolup gelýär. Öyle problem yok. Kän uzyn bolsa da neme bolar? Hawa ýene de neme bolsa, hawa ýene hem çykmaly bolsak, aýtmaly zadyň bolsa, çykyp bileris. Sıkıntı yok. Yeter ki şu halka da ýüzlenjek zadym Merdan. Hawa. Şu näl diýsem. Hak hukuk dogrusy indi jemleýji olarak aýdanda hak hukuk Türkmenistanda hak hukugymyz ýok. Hak hukugymyz bolsaydy, ýa jenap Serdar Berdimuhamedowa ýüzlenýär. Biz Türkmenistan raýatlar. Biziň eger hak hukugymyz bolsa, sizler näme üçin bu öz halkyňyzdan gorkýaňyz? Ben ýene aýdaýyn, öňem bir iki efirde aýtdym. Biz näme günäkärmi? Ýa bir jenaýat işledikmi? Bizi näme üçin bere Istanbula sürgüne mi ugratdyňyz bizi? Bärde türmä gaban ýaly gabap goýduňyz. Näçenji asyrda ýaşaýaňyz? Näçenji asyrda ýaşaýaňyz? Halkdan gorkmaň-ow. Halka el uzadyň ki, halk sizi söýsün. Çyndan söýsün. Halka el uzadyň, halk çyndan söýsün. Soňam Serdar Berdimuhamedow. Senden bir haýyşym bar. Saparmyrat Türkmenbaşy o nämege Sputnige Ruhnama kitabyny ugratdy. Näme boldy? Öldürdüler öz ýatan aýna Gökdepeden bir ýerlerde. Takan ýok. O jenap jenap Gurbanguly Berdimuhamedam bu gün ertir Allah geçinmeň bersin. Ýene-de o duşmanlyk etmeýän, duşmanlygym bar. O da gider, onuň hem adyny tutjak adam bolmaz. Tolka, tolka. Halkyňy, watanyňy söýen bolsaň, döwletiňi, baýdagyňy. Saňa bir gowy bir zat aýdaýyn. Asyrlar boýy, asyrlar boýy türkmeniň ilk we soň lideri olarak adyň taryhda galjak. Türkmenistanda parlamento sistemasyny gursaň, aç gözlügiňi goýup. Ýalandan gurup bererler olar ýöne. Asyrlar boýy Selçukly ýaly, Oguz han ýaly, ne bilim, ondan daha ilersinde Gökler ýaly, ýene bir zatlar ýaly taryhda adyň galjak. Gowy bolup. Ýalandan gurup bererler, ýöne seret. Sözüňi hem bölýän. Ýalandan gurup bererler. Şu wagt edilýän zatlaryň hemmesi ýalandan. Ýalandan gurlan bolanok. Ýalandan gurlan bolanok. Hakyky bolsun diýýän ýöne. Hakyky bolsun. Hakyky bolanda men hem çykyp Türkmenistanda sözümi geçirip bilýän. Sen hem çykyp geçirip bilýän. Parlamenta sistema dediň. Çünki parlamenta sistemada Gyndyr. Gyndyr parlamente sistema. 5 minutdan galyp bilmeýärler olar o taýda. Şony aýdýan-da. Gyndyr. Ha, ýene-de ne bilim Serdar Berdimuhamedow da bildiğim kadarıyla häzir täze prezident, ýaş prezident. Edemen diýse edip bilýär. Merdan. Halkda duşmanlygam etmez şu Serdar Berdimuhamedow. Kakasyna, kakasyna ederler duşmanlyk, amma Serdar Berdimuhamedowa duşmanlyk etmezler. Çünki bir halkyň bähbidi üçin bir gowy iş etýär. Oňa poddeşka ederler, toka soňuny gowy getirse. Düşünýäňmi? O seniň aýdyşyň ýaly 5 minutda gurup berseler bolanok. Dogry. Ýene-de hoşça galyň. Kyn, kyn, hawa, olaryň hem ýagdaýy kyn, ýa arada galdylar. Ne ýol açyp bilýärler, e, ne problemalary çözüp bilýärler. Ýok, Serdar, jenap Serdar Berdimuhamedowyň häzir bir hökümi ýok ki. Ýok ki, barmy? Ýok. Kuklanyň hem kuklasy bolup diýýärmi? Häli düýn, häli düýn döwletiň, döwletiň prezident samolýotyny düýn berdi bir Moskwa gidip geldi. Galan wagty jenap Gurbanguly Berdimuhamedow münüp gezip aýlanyp ýör häzir. Hmm. Dogry. Arasynda gulagyny çekýärmiş öz-ä, eşidişimiz boýunça. Akylly bolýar. Aa, köp ýagşylyk etme diýýärmiş. Ýok, ýok, ben men mesele dogry dogry aýdaýyn. Men Serdar Berdimuhamedowdan biraz umudym bar. Bu hmm. adamdan bir az. Çünki ýaşy men bilenden daşary ýurtda okan biraz e, näl diýsem şu dünýäde dünýäniň tebigatynyň gurluşy. Mesela kakalarymyzyň düşünjesi bilen çagalaryň düşünjesi denk gelmeýär. Çünki biraz gelişi ahyr. Şonuň ýaly düşünje diýip düşünýän. Ýok, Serdaryň hawa etmeli işi e, ýurdy halka tabşyrmaly. O Putiniň o kakasynyň, makasynyň nemesinden çykmaly. Ondan soň gahryman bolup biler. Ýurdy tabşyryp bilse. Putin ýeňmeli diýen. Bu Putinden awa gizlinem edip biler muny kyn däl. Ýurdy berýän diýip aýtsa bolýar. Merdan, illa ki sen gowy getirdiň. Putini ýeňmeseň bu zatlar bolanok. Oňa hem halk kömek eder. Bak açyk şuny ýaly. Halk kömek eder. Jenap Serdar Berdimuhamedow halk kömek eder. Halka goýsaň hemme zady halk kömek eder. Soň men prezident bolsam halkyň döwletiň bähbidi üçin janym gurbandyr da. Näme gorkýaň o? Soňunda ölýäň. Bu gün öldüň näme, erte öldüň näme. Sonuçta hemmesi bu prezidentleriň eden aladasy bolsa musulman döwletleriň. Eden aladasy näme? Şu bolar olmaz öz adyny goýmak. Mesele ýene uzatdykça uzaýar da. Mesele gelmiş jenap Arkadag. Meniň arkadagym däl-de indi emma aýdýar men aýdýan da. Men arkadag göremok, gaty görmän. Ýoldaş Berdimuhamedow, Gurbanguly. Men nädip arkadag diýeýin? Arkamda durmasaň, arkamda dagy göremok. Men Türkiýede, Türkiýede cezaevinde, men Türkiýede türmede men. Ýesir men Türkiýede. Türkiýede sürgün men. Gaty görme arkadag diýip bilemok. Dogry da. Bularyň etmeli zady oba ýollar açmaly, döwleti tabşyrmaly. Başga nemesi galmady bularyň. Başga bular ýollar näme üçin açanok? Hmm. Näme üçin? Senden menden ondan mundan halkdan gorkýarlar. Gorkmaň o. Halka el uzadyň ýoluny açyň. Halkyň bähbidine iş ediň. Özüňiz bilmeseňiz-de nämeleriňizi ugradyň bir o Kitaýa, Dubaýa, öýlere ugratmaň-da Ýewropa döwletlerine ugradyň. Spesialistleriňizi gidip öwrenip gelsinler. Çünki Türkmenistanda 5,5 million halk bar. Biz ne bileyim sana da ýetýär Türkmenistan. Şuny aýdýan Türkmenistan nebit gazyny öz kisäňize uruň. Halka bir ekarançylygy beriň, bir telekeçilere ýol açyň, granitsalary açyp atan halk bir zat edip halkam baýar. Sistemany düzüp guruň. Size garajak adam ýok. Hanedan guruň-da alyň şo döwlet siziň bolsun, amma halka-da bir el uzadyň-ow. Aýypdyr, günah diýen zat bar. Al düýn, düýn nämä gidýäň, haja gidýäň-de Çünki näme diýsem, bizim obada bir molla bardy. Kerim molla diýerler. Aý şu şunuň ýaly etdirip, şunuň ýaly etdirip, e, bolgusyz kinolary görýär. Aý çagalar maňa guýmaň diýip stakan şunuň ýaly ugradýar. Sizleriň hem hajylygyňyz şunuň ýalymyka? Utanyň o hajy diýen adam bir onuň hem günäsi bar. Hajy bolduňdan soňra bir adamçylyk etmeli. Hajy bolduňdan soň Durdy häzir täzeden başlatdyk. O biz şu taýda jemläýeli. Sebäbi epesli wagt boldy bir 3 sagada ýakynrak. Diňlemegem kyn bolýar-da. Wagty näçe köp bolsa. Soň ýenedem neme edip bileris, oba dowam edip bileris. Öyle. Sagja boluň, saglykda görüşeli. Oba sadyňam agzyndan çykan käbir sözleri neme edersiňiz? Oba. Düşünmek bilen, düşünmeklik bilen kabul edersiňiz. Bağışlarsyňyz, ýalňyşymyz bolan bolsa-da, saglykda görüşeli. Bolýar.